Bäşim bolmasa doganyňdan pul sorap göräý. Şondan pul sorasym gelenok-da, doganymam bolsa. Iň bolmanda çagamyzyň hatyrasy üçin soraý. Ah, çagajygymyz üçin doganymyň gapysyny kakaýmasam, şeýle gapysyny kakasym gelenok şoň. Jaň gelýär öýden. Ne? Bäşim näme üçin aýlýarka ýary gije? Alo. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Otyrsyň sagmanjy, gowmy taplar, genjem dagy, çagalar. Hawa, hawa, Hudaýa şükür, ýagşy, gowy. Özüňizikilerem gowumy? Agam nemeleý, bir Oguljagysym ýaranak welin bir kömegiň gerekdi-dä pul kömegiň. Bir dermana pulum ýetenok bir. Bir ýagdaýyň bolsa bir kömek edäýdä agam. Hum, oglum ýaranok diýsene. Beh, bolýa men saňa 5 minutdan jaň ederin. Garaş. Bolýa, bolýa, aýlaýan. Näme diýdi? Näme diýýä, indi näme boldy? Öý göreýin diýdi. Buna habar ederin-ä diýdi öz-ä. Bilmedim-dä ýöne. Nämedir öýdýäň-ä ýene pul sorap jaň edip otyr-a. Bildimem-dä şu jaň edişinden bar-a. Agy näme sen puly ýerden tapýaňmy eklenjimiz bize eklençlerini biziň üstümize atdylar. Ýöne berip otyrsyň senem bar-a. Ýok diý ýok. Alo. Alo. Ay Bäşim, otyrmyň, garaşyp otyrmyň? Bak şu wagt inim genjeň bilen maslahat etdik, şu özümizde de bir öwürlik zat ýok-da. Bar bar ya bar. Näme diýdi? Aýtdym men sana. Saňa jaň edesim gelenok diýdim ben. Gapysanam kakasym gelenok diýdim ben. Genjeň bilen maslahat etdik. Şumat öz elimden ýuka gaty görme jigim diýdim. Barla Bäşim. Hemmesi gowy bolar. Şu günümüze de şükür edeli. Nesip bolsa, o günde üstünden barakallah bolar. Näme halamadyňmy oglum? Allajan, şu günlerde şükür edýän. Allajan, senden başga barmana gapym baryndan. Gapy kakylýarmy? Hany men görüp gaýdaýyn hany. Salowmaleýkim aga. Aleýkum salam, tapla. A Meret agaň ogly Bäşim bolýaňyz-a maň? Hawa, hawa. Inim gijäň bir wagty bir saglykmy? Başlyk, mallaň hasabyny çykaryp siziň ýanyňyza gaýdyberdim. Oho, o nähili başlyk-ow, sen ýalňyşýan bolaýma? Men ýalňyşamok, siz Meret agaň ogly dämi? Hawa, hawa, men ogly. Siziň kakaňyzyň mallary bardy, şoň hasabyny çykaryp siziň ýanyňyza geläýdim. Oho, o nähili mallar? Indi siz şol mallaryň mirasdüşeri siz bolýaňyz. Oh my Lord accept this plea Allahu Allah Hasbi Rabbi Jallallah Bu dünýe bir syrly dünýe. Doganam kiçikäk dogandy. Doganam kiçikäk bizi gorardy. Indi bolsa ýatlar bizi doganymyzdan goraýar. Af eder günahı Allahu Allah Alemin padişahı.